Täze Üniversitetining studentleri Duşanbedäki sapaklarda Xitay dilindäki gepleşi okybyny kämilleşdirýärler. Olar Täjikistanyň gündogor tarapynda ýerleşen ägir türlü goňşy ýurdunyň dilini gittigiçe hat köp öwrenýän täjikleriň diňe bir bölegidir. Medeniýet we diller boýunça Konfutsiýa merkeziniň Xitayly mugallimleri dil öwrenmäge bildirilýän höwüsüň klasslarda göz öňünde tutulan orunlardan has uludygyny aýdýarlar. Başta biz iki toparda öğrettik. Her tünni 50-60 adamdı. Häzirki wagtda programmamyzda 300-400 adam gatnaşýar. Bizde yeterlik otaw ýok. Şeýle bize has köp muallim gerek. Köp student gataba durup klasslarda yer boşamagyna garaşýar. Xitay dilini öwrenmäge höwüsüň artmagy Pekiniň Täjikistandaky täsiriniň güýçlenýänligini görkezýär. Täjikistanyň ykdysadyýety 10 ýylyň dowamında öz şowsuzlygyny görkezdi. Her ýyl ýüzlerçe müň adam gazanjyň gözleginde ýurdun daşyna esasanam ortaýa gitmäge mejbur bolýar. Aşuraly Toşew ýaly studentleri dil öwrenmegi öz geljegi üçin dogry ýol hasaplaýarlar. Men bu halkyň medeniýetini we dilini bilmek isleýärin. Bu maňa geljekde öz işimi ýoly goýmagy kömek berer. Täjikistanyň döwlet üniversitetindäki Konfutsiýa merkezi 5 ýyl mundan ozal Şanhay hyzmatdaşlyk kuramasynyň howandarlygynda esaslandyryldy. Ortaýa Xitay we Merkezi Aziýanyň 4 ýurduny öz içine alýan bu gurama şeýle-de Xitaýyň Täjikistandaky maýa goýumlaryny artdyrmagyna hem iterge berdi. Oktýabryň aýagynda Pekin we Duşanbe indiki 3 ýylyň dowamında Xitaýyň $6 milliard möçberde maýa ýatyrmagyny wada berýän ulalaşyga gol çekdiler. Täjikistan Siýasat analitik we ýurdun öňkü daşary işler ministri Hudoýberdi Holiknazarow müňlerçe Täjikistanlynyň barha ýüsýän sowda gatnaşyklaryndan peýdalanmaga çalışýanlygyny aýdýar. Hasan Täjikistan we Xitay hyzmatdaşlyk barada ilkinji ulalaşyk baglaşanlaryny diňe 15 täzik studentiniň Xitaýda bilim almagyna mümkinçilik bardy. Häzir dürli alış-çalış programmalarynyň esasynda ol ýerde müňçemesi täzik student okuýar. Ýene 3-4 müň täzik studenti öz şahsy hasabyna bilim alýar. Käbir Täjikistanlylar Xitaýyň täsiriniň güýçlenmegi bilen bagly has gowy işe bolan umytlara şüpheli garaýarlar. Xitaýyň kompaniýalary köplenç öz zähmet güýjüni ulanýarlar. Emma Merkezi Aziýanyň iň garyp ýurdu bolan Täjikistanda has gowy mümkinçilikleri açylýan täze ýollar ýagşy umyt bilen garşalynýar.